Müslüman doğalla, şu halkı üstümüzdeki mübarek ay Şaban ay, geçen ay Recep ay ve inni gelecek ay mübarek Ramazan ay. Recep ay bilen Şaban ay mukaddemedir mübarek Ramazan aydan çirim. Katı bereket tamam yılın içinde başka aylarda yılın her yerine näme bereket bolýan bolsa, näme hayrat bolýan bolsa, hemmesi mübarek Ramazan ayın bir derya ýaly bereketinden birje gatrydyr diýip aýtýar ulamalar. Yılın her yerine näme bereket bolsa, şudur Ramazan ayın bir azajyk bereketinden. Ondan sonra mübarek Ramazan ayda Müslüman adam näme ýagdaý bilen geçirse şu bir aýyny ibadet bilen geçirse, öz Hudaýyny özünü ýokdan bara getiren bir Allah Taalany ýadyna salyp buyrukları bilen bitirip etmeň diýip gaýtaran zatlaryndan gaçyp gelse başga 11 aýda da şoňa muwaffaq boljakdyr. Eger Ramazan aýda ay ine, ay inni, ay kadir giýje gelsin, ay falan diýipde ha hay bilen geçiragasa Hudaýyna kerde gelecek 11 aýda ýene şu boş geçecekdir. Şu bir ay fursat öwdäki mübarek Ramazan ay oljak. Şoň üçin ne form geçirseňiz galan 11 aýyňyzda şoňa görä geçecekdir musulman dogalla. Ondan sonra mübarek Ramazan ay günnüýüniň bereketleri, günnüýüniň içindäki hayratlary, günnüýüniň içinde Hudaý Taala tarapdan biz musulmanlara berilen oljanlary giýjesinden ne fark eder diýip aýtýar. Ramazan aýyň akşamlarynyň öz başyna bereketleri bar, Ramazan aýyň günnüýleriniň de öz başyna bereketi bar. Şeýle binahayat Hudaý Taala bereketletip goýupdyr. Elhasıl iman kelimesinden sonra, kelime-i şehadetten sonra 4 tane dinin sütünü Hak Taala alem cihanı halk eden Rabbul Alemin Rahmanur Rahim olan Hudaý Taala maňa inanýan bolsaňyz 4 zady ýerine ýetirin diýipdir. 5 wagt namaz 3 hefte mundan ozal geçti. 100 ýyllap horluk çekip halal örek bilen ağlapdy nefil namaz okuýsaň, ýaňy ýatsa namazyň Allahu ekberine ýetýänlerdir. 5 wagt namazdan sonra Ramazan ay arada 1000 ýyllap näçe ýyllarça Recep ay Şaban ay arada tutki olongda şeýle sogaby kan Ramazan aýyň bir günne ýetýänlerdir. Mutmain bolan. Hak Taala kutibe aleykumus siyam. Maňa inanýan bolsaňyz Ramazan ay kamil tutun diýipdir. Ondan çirim bir adam meriz bolmany, musafir bolmany, uzr şer'isi bolmany Ramazan aydan bir çuwun agdyny açsa, uzru bolmanjak bir çuwun agdyny açsa. Keyfine de meselen Ramazan ay geçenden sonra vay menur men näme iştiwa etdirnip şu bir günüň beraberine bir günü gallaha umur ötünçe arada tutsa özü de 1000 ýaşata häzir de şu bir günüň sogabyna ýetip bilýänlerdir. Vay men iştiwa etdirnip qadasyny alsak ýerine ýeter bir gün tutsa Hudaý Taala qadasy bollugy eder. Emma ol bereket, ol nygmaty ki şu bir günüň içinde bady 1000 ýaşatada hemişe de arada tutgesse ýene şu bir günüň bereketini tapjak däldir. Wagt, fursat, nygmat, baqa kadryny bilmeli. Elden gidenden sonra gan aglap alyp bolýan däldir musulman dogalla. Hawasymyz jam bolsun. Ramazan ay arada da 5 wagt namaz ýanyp. Üçüncüde malyňdan zekat